salam edilýär. Öňüňizde bereket, ömrüňizde bereket. Nowruz bayramyňyz düşümli bolsun. Bu Nowruz bayramy bizim üçin goşa toý boldy. Sebäbi 1994-nji ýylyň 21-nji martynda döredilen Dünýä Türkmenleri hereketine 27 ýyl boldy. Şoň üçin eňneşlerimiz bilen gutlap, käbir işleri, käbir taýýarlyklary görüp elimiz degmedi. Şoň üçin Nowruz bayramyňyzy şu gün şu ýerden gutlamak isleýän hak bileleşiginiň adyndan biri-birinden garaşda öz başdak hereket edýän Türkmen aktivistleriniň, Türkmen aktivist toparlarynyň, Türkmen oppozisiýa hereketleriniň bilelikde ýyl gün bähwidi üçin döreden ady hak bileleşigi bolan. Bileleşigiň maksady öz adynaky ýaly hak, he hakikat, hukuk, a adalat, arasalyk, ke kanunuyluk, kanagatlylyk, hak bileleşigi. Inha şu hak bileleşiginiň metbuat geňeşeti hökümünde siziň hemmäňizi Nowruz bayramy bilen tüýsürekden gutlayan bu Nowruz bayramy beýik atamyz Oğuz hanyň dowulan güni. Tarihiň belli bir döwürlerinde bu Nowruz bayramy has kadymy döwürlerde Oğuz güni, Oğuz bayramy hökümünde gutlanýardy. Käbir ýerlerde bugün täze gün, täze bir başlangyç hökümünde. Täze bir durmuşa başlamak, täze ýyla başlamak hökümünde gutlanyp bellenip gelýärdi. Şoň üçin ady nähili bolsa bolsun, maksady muň arasalyk, muň maksady täzelik, gowuluk, päklik. Şoň üçin Nowruz bayramy hemmäňize düşümli bolsun. Mehriban doganlar, idi diýleşler, dünýä türkmenleri. Goý hemişe ömrüňiziň her pursaty edilşi bahar ağlaýar ýaly geçsin. Çağajyklaryňyza gowunyp, niyetiňize gowunyp, erkin, eşiretli durmuşda ýaşamak, toý saçakly gatnaşyp durmak ata watanymyzda hemmämize iň ýakyn wagtda, iň gysga wagtda nesip etsin. Toýlarymyz toýa bolarsa.